diktator rejimine garşy mitingimizi başlaýas. Biziň aramyzda şu gün gelen liderlerden Kanadadan Muhammet aga Düýeji, Fransiýadan DWT-niň lideri Murat Kylyçewiç Gurbanow biz bilen şu gün, düýn, şu gün ýene-de edýän protestlerimize gatnaşýarlar. Şu günki biziň mitingimizi açyk diýip yglan edýän birinji sözi biz Muhammet Düýejä berýäs. Biz ştak gelmegimiz bilen biz şuny subut etjek bolýas. Şula biziň pristawitelimiz däl. Bula biziň ýurdumyzy talaýarlar. Şol üçin hem şu gün gelip meni polisiýa tutdurjak bolýarlar. Gelip bulara aýdypdyrlar men ähä şuň içindäki oturan jenaýatkärleri öldürjek bolýan diýip. Biziň YouTube kanalymyzy ýapýarlar. Näme üçin? Ýene pikir etýärler dünýä jemgyýetçiligini aldap bilermika diýip. Ýok, indi hiç wagt siz aldabilmersiňiz. Bilýäňmi sebäbi näme? Ähä şunýana gahrymanlarymyz indi köçä çykdy. Indi biz diňe öz ynamymyz, öz imanymyz bilen bir zada ýetdik. Eger öz ýurdumyza özümiz eýe çykmasak, biz hiç wagt diktatordan dynyp bilmeýäris. Şonluk bilen biz eger öz ýurdumyzy azat etsek, eger öz ýurdumyzy demokratik döwlete öwürsek, hem dünýä gowy, dünýä-de öňküden beter parahatçylykly ýaşar. Bula alty aýlap bütin dünýä jemgyýetçiliginden koronawirus, giňden ýaýran koronawirusy Türkmenistanda gizgäp saklamak bilen, bütin dünýä jemgyýetçiligini aldap, bütin dünýä jemgyýetçiligine howp salýarlar. Biz şutak geldik şu zatlary aýtmak. Indi esasy biziň şu gün gelen ýadymyz şutada näme? Hormatly watandaşlar, bi jenaýatkär topar indi bu gün ertir öljegini bilýär. Indi gelip öz edip öňki jenaýatlaryny dowam etdirmek üçin konstitusiýany üýtgedip, Konstitusiýany üýtgedip, öz ogluny öz ýerine goýjak bolýar. Biz oňa hiç wagt ýol bermeris adamlar. Şol üçin hem biz ştada janymyzdan, tenimizden, malymyzdan geçip ştak geldik. Biz Türkmenistanyň içinde indi halkyň hereket etmegine garaşýarys. Biz indi durmaýarys adamlar. Biz hemmämiz bilelikde nirde bolsak, Şu jenaýatkaryň garşyna hereket ederis. Biz şoňa borçly, biz çagamyzyň öňünde, Watanymyzyň öňünde, öz durmuşymyzyň öňünde özümiz borçly. Şo sebäpden adamlar ýene bir gezek hemmäňize sagbolsun aýtýan, kimde-kim şu günki gün gelip şu jenaýatkaryň garşyna hereket etse, şola biziň dostlarymyz. Biz şu günki gün şu tak ýygnagymyz bilen, ähä, Myrat Gurbanowiçiň gelmegi bilen, Narjan apaň, Narjanyň nemesiniň esasynda, prigleşaniýesiniň esasynda ştat ýygnagmagymyz bilen bütin türkmenistanlylara subut etdik, biz oňarýas gepleşmäni. Biz kynçylyklary ýeňmäne oňarýas. Biz hakyky demokratiýa boýun. Şo sebäpden hem biz dürli pikirleň adamlaň bolmagyny kabul etmegimiz bilen, şolar bilen bilelikde aksiýalary, protestleri geçirmäni oňarýar. 28 ýyllap oňarmadyk öňki oppozisionerler gelsin bizden primer alsynlar. Adamlar, türkmenistanlylar, biliň, biz Berdimuhamede garşy hemmämiz deň, hemmämiz agzybir. Türkmenistanda kabul ediljek 25 sentýabrda awtomatik hökmündäki Konstitusiýa, täze Konstitusiýanyň üýtgetmeleri we goşmaçalaryna garşy. Şonuň üçin biz türkmen döwletinden, prezidentden talap edýäs referendum geçirmeli diýip. Sebäbi hemme halkyň sesi eşidilmeli şu referendum boýunça. Şonuň üçin şu gün bärde biz Muhammet Duýujy liderleriň biri, Narjan we beýleki türkmen watandaşlarymyz üýşüp şu posolstwanyň öňünde biz isleglerimizi aýdýas. The Turkmen people are oppressed every day by the dictator no food, no money, no freedom. Our internet is completely blocked. All our constitutional rights are being violated. President of Turkmenistan, dictator Berdimuhamedov wants to completely usurp all power in Turkmenistan. Stop the policies of dictator Berdimuhamedov. Freedom for the Turkmen people. Today we are here just to demand our rights, human rights. We deserve better life like anybody else. We are here in America. Of course, we live in better life back comparing than in Turkmenistan. But we do worry about our Turkmen people back in Turkmenistan to come out from that door and answer to our questions. Come out! Come out! Come out! Come out! Çagalarymyza bagtly çagalyk ber. Biziň ähli ildeşlerimizi öz gününe goýup, ýeriňi taşlap, ýurtdan git! Güm bol! Güm bol! Güm bol! Biziň şu günki toplanyşymyz bu iň bir ýeňiş mitinglaryň biri bolar. Ýeriňi taşla-da güm bol! Güm bol! Güm bol! Güm bol! Сзади меня находится посольство Туркменистана. Аразов Мерет испугался, спрятал в своем кабинете, как маленькая мышка. Мы здесь пришли напротив него, показать, что в Туркменистане все встанут, как мы, и скажут то же самое. Мы требуем свободы, мы требуем правосудия, мы требуем наше право на интернет, на питание, на работу. Мы требуем от правительства Туркменистана обратить внимание на народ. Мы не животные, мы люди. Мы хотим цивилизованно развиваться. Мы требуем, мы требуем, вперед Туркменистан, вперед ДВТ, вперед Туркменхалты, вперед все активисты Туркменистана. Biziň ildeşlerimizi Türkmenistanyň içinde öz gününe goýup, rahat ýaşap, rahat iýip-içip, öz işlän puluny, aýlygyny rahat almagyna biz talap edýäs. Talap edýäs. Talap edýäs. Alabaýdan başga tohumdan bolan itleri urup, zibil atylýan uly ulgam ulaglara atyp musura zyňdylar. Ýagny hany, hany siziň haýwana bolan söýgiňiz? Näme üçin diňe alabaý itmi? Мы против этой диктатуры и против таких, как вы, позор нации. Спрятались, как мышцы, прячьтесь дальше. Выйдите, если вы такие прям хорошие люди. Выйдите и ответьте на наши вопросы. Позор! Çykyň! Позор! Çykyň! Мы хотим, чтобы американцы, весь мир услышали, что мы против изменения Конституции. Конституция наш основной закон. Все изменения после этого 25 сентября, которые должны произойти, узурпируют власть и пожизненно заберут наши права. Поэтому, туркменистанцы, спасибо, туркменистанцы, пожалуйста, 14 сентября мы все встаем и, как в Америке, идем до конца. Free Turkmen people! Free Turkmen people! Free Turkmen people! Сейчас мы были у посольства. Посол вместе со своей командой испугался, под столами сидели, написали на нас позорное заявление, что мы террористы, пришли их убивать. Позорно передали правоохранительным органам, они пришли, проверили, увидели наш мирный митинг и смеялись над ним. Смеялись над этими позорниками, которые паспорта продают по 7 тысяч долларов своим гражданам и делают все махинации с ними. Это коррупционное правительство должно остановиться. Это позор нашей нации. Это позор мы несем на плечах 28 лет. Сначала был один Туркменбаши, теперь какой-то Аркадаг. Скоро будет боковой даг, передний даг, задний даг. Хватит. Мы положим конец этому. Мы покажем, что мы в никаком даге не нуждаемся. Мой Аркадаг, вот он. Его Аркадаг, Все, вот все, он. все, все. Мы все вместе. Аркадаги. Все Нам вместе. другой Харамдаг не нужен. Мы придем в Туркменистан на нашей 15 акции. Там наручники оденем и его законным образом судить будем. Перед всем миром покажем, что Туркменистан за все свои слова отвечает, за все свои действия отвечает, и он, никто его сломить не может. Поэтому, дорогие друзья, дорогие туркменистанцы, мы победим. Правда на нашей стороне. За нами наша страна. Мы не враги народа. У нас всего лишь один враг народа. И его зовут Берды Мухамедов. Незаконно избранный президент. Второй чемпион мира, диктатор. И мы его положим на лопатки в Туркменистане. Поэтому 14 сентября, если ты себя уважаешь, если ты себя считаешь человеком, если у тебя в сердце есть какие-то достоинства, в сердце есть какая-то душа, ты просто встанешь и скажешь «нет». Eger öz ykbalyňyzy öz eliňize aljak bolsaňyz, onda hökmän Berdimuhametden biz dynmaly. Şol üçin hem aktiw dürli geçirilýän çärelere gatnaşyp-da, öz çagaňyzyň, Watanyňyzyň, öz şahsy durmuşyňyzyň öňünde öz borjuňyzy ýerine ýetiriň. Eger şony biz etmesek, onda biz öz wyždanymyzyň hem öňünde, öz çagalarymyzyň hem öňünde öz problemamyzy hem hiç wagt özümiz çözüp bilmeris. Уважаемые друзья, уважаемые наши земляки, защищайте свои права, не сидите, станьте в конце до концов с нами наравне и протестуйте. Право на нашей стороне. Мы обязательно выиграем. Вы не просите у него его личность, вы просите свой, свою зарплату, вы просите свои права. Поэтому вы должны все подняться. 14 числа, 15 и 16 числа, пожалуйста, поддержите нас и встаньте, идите на митинг. Митинг должен быть мирным. Мы не хотим ни войны, ни крови. Мы протестуем только за мирные митинги. За свои годы президентства он забрал все наши человеческие и конституционные права. Мы молчали, мы боялись, мы ничего не предпринимали. Э, но этому диктатору все мало. 25 сентября 2020 года диктатор ведет изменения в Конституцию Туркменистана. По закону и по Конституции Туркменистана государство должно оповещать народ о каких-либо будущих изменениях, но та, так как мы молчали и никогда против диктатора ни слова не сказали, он посчитал ненужным оповещать народ об изменениях. Каждый человек имеет право на голос, если это право даже отсутствует в Конституции какого-либо государства. Это право дается базовыми человеческими правами. Все действия этого диктатора незаконные, потому что изначально он был незаконно выбран на этот пост. Мы, народ Туркменистана, своими же руками создали этого монстра, этого диктатора. И только мы можем его уничтожить. Поэтому, что он никогда не изменится к лучшему. Э, вот сегодня мы, народ Туркменистана, все активисты, оппозиция, оппозиционные партии объединились, чтобы показать этому диктатору, что мы сила. Bu günler biziň ýurdumyzda wirusyň güýçlenmegi sebäpli biziň ähli halkymyz türmelerde ölüp gidip otyr. Azatlyk! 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 Güm bol! Güm bol! Güm bol! Güm bol! Güm bol! Güm bol! Диктатор, мы не хотим тебя! Уходи! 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 Спасибо всем за внимание. Наши протесты еще продолжаются завтра. Туркменистанцы, которые нас смотрят, встаньте перед экранами и гордитесь собой. Мы придем и сменим власть. Свободу народу туркменскому! Свободу народу Туркменскому! Диктатор, уходи! Уходи! Уходи!